Salam eli hormatly adamlar. Garaşdyrmak betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oba hujuluk toplumyna gözegçilik edýän ornwasarynyň welaýetlik häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyny oba hujuluk toplumyna hemem welaýetlerde alyp barylan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Hormatly prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini glan edip, ilki bilen Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim welaýetde gowy çekişini agrotem kömeklerde tamamlamak we ekşi geçirilen meýdanlarda hadyr göýge çalmak üçin işleriň gurulşy, göýge çalynan gowça meýdanlaryna degişli obagçylyk işleriniň geçirilşi, buğday meýdanlaryna aýkinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmegiň we öýdüş suwuny tutmagyň alınıp barylşy, maýtalary ziýankeşlerden goramak we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş şäherlerini guramak boýunça ýerine getirilýän işler barada hadabat berdi. Vilayetde yer almanyň we göýük bak çekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek oruna maksatnamaly işler talaba laýyk alyp barylýar. Ýüpek gurçugyny talaba laýyk ýedek etmek oruna degişli çäreler görülýär. Şeýlegen matabatda o milli maksatnamasyna we ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly disgalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda disgalaryň gurulşyklarynyň alınıp barlyşy barada hadabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayetde halkymyzyň arskal bereketi hadaplanýan buğdaýyň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin aýkinlere ýedek etmek maksady bilen buğdaýy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we öýdüş suwuny tutmak, onuň ziýankeşleriniň öňüni almak boýunça işleriň agrotem kadrlara laýyk geçirilmegini mundan meýläkde üpçün etmegiň zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentime de oba hujulugynyň iň jogapkärli mewsimleriniň biri bolan gallar onuda taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelenligini belledi. Şoň bilen baglykda mewsimde ulanjak kuwatly kombaynlary, gally daşaýjy awtomobilleri, beýleki zerur enjamlary hemde hatyr kabul ediş bölümlerini mewsime taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Vilayetde gowy çekişini ýokary ýerle geçirmek hemde agrotem kömeklerde tamamlamak üçin obagçylyk tehnikalarynyn gurallaryny dol güýjüne işletmegiň, paýty öňürçileri zerur bolan ýokary ýerli gowça tohumlar bilen üpçün etmegiň, göýge çalynan gowça meýdanlaryna hatarary bejerisini geçirmek işleriniň alınıp baryşyny ýerlikderlik gözegçilikde saklamagyň möhümdigi bellenildi. Gowçanyň ziýankeşlerine garşy görülýän çäreler talaba laýyk alınıp barylmalylar. Döwlet başçylygymyz vilayetde ýazlyk yer almanyň we soğunyň bereketli hadyryny kemale getirmek üçin bekinlere ýedek etmek, şeýlegem beýleki göýük bakça ekinlerini ekmek işleriniň agrotem kadra laýyk geçirilmegini ýerlikderli gözegçilikde saklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentime de pili öndürmek mewsiminiň dowam edýäni bilen baglykda vilayetde ýüpek gurçugyny ýedek etmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýdyp, bu babatda degişli taşlyklar berdi. Hormatly prezidentime o milli maksatnamasyna şeýlegem ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde önümçilik, medeni durmuş maksatly disgalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda disgalaryň gurulşygynyň haýyl depkinine alınıp barýanyny öňçekdi. Döwlet başçylygymyz o milli maksatnamasyny ýerine getirmek boýunça alınıp barýan işlerde kemçilikleri ýol berenlik üçin Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanowa keň çyglan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi taşyrdy. Soňra häkim ýylatyň haýyşyny nazara alyp, vilayetin merkezi Änew şäherine mesjid hemde onuň ýanyna sadaka bermek üçin ýetlenilen jaý gurmak baradaky teklip bilen döwlet başçylygyna ýüzlendi. Hormatly prezidentimiz mesjidi we onuň ýanyna sadaka jaýyny gurmagyň sogap işleriň birdigini bellemek bilen bir teklip makullady. Hemde halkyň islegine görä bu wagtda degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Balkan vilayatynyň häkimi Atahalliýew söz berdi. Häkim vilayetde gowça eklen meýdanlarda hadyr göýge çalmak maksady bilen işleriň gurulşy, göýge çalynan gowça meýdanlaryna degişli agrotem işleriň geçirişi barada hatabat berdi. Buğday meýdanlaryna ýedek işlerini bildirilýän taraplara laýyk geçirmek oruna ýerine getirilýän işler akin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş şäherleriniň alınıp baryşy barada hem hatabat berildi. Vilayetde yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek üçin degişli işler alınıp barylýar. Şeýlegen matabatyň başlygyny ýüpek gurçugyny ýedek edilşi barada aýdyldy. Şeýlegen häkim o milli maksatnamasyna şonuň ýanynda ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly disgalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hemde suw we lagym arasynda disgalaryň gurulşygynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi.
Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Gowy kişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agrotenk mehlutda tamamlamak işlerinden häzirki wagtda owagy jok mövsüminde alınıp balyan işleriň möhüm talap bolup durýanyny belläp, bu wagtda bir näçe görkezmeler berdi. Goýgur şalynan gowçy meýdanlaryna hatarary bezergisi ýekelemek we utak işleri talap laýyk alınıp barmalylar. Ekinler zerur meçerde tuw hemde döküm bilen üpçün edilmeliler. Döwlet başlarmagy vilayetde bugduýy ide gedilişiniň depkinlerini hata güýçlendirmek talap edip, ekinleri mineral dökümler bilen imitlendirmek we olara ösüç suwun tutmak işlerinden agroten kadra laýyk getirilmegini üpçün etmek taşyrdy. Şonuň bilen birlikde bugduý meýdanlaryna diýankeşleriň we ketelleriniň öňüne almak, olara garşy görüş çäreleriniň gurulşy ýokary derejede alınıp barmalylar. Hormat prezidentime de Balkan vilayetinde de gallar o mövsümine taýýarlyk görüp başlamagyň zerurdygyny aýdyp, kombaynlar we orduş teňkelleri awatlamagyň, harmanhanalary hatyl kabul etmäge taýýarlamagyň möhümdigi barada degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarma yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatylyny ýetişdirmek hem-de bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek üçin ähli tagallaryň gaýrylmaly däligini belläp, bir näçe degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz ýüpek gurçugyna ide gedilişine çekip, burada alınıp balyan işleriň bildirilýän talaba laýyk gelmegini üpçün etmek üçin hemme zerur şäherleri görmegi berk talap etdi. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyna hem-de ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumjy ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hem-de suw we lagym rasaryjy desgalaryň gurulşyklarynyň bellenlen möhletini we ýokary hili ýerine getirişini iýigderli gödekçilikde saklamak taşyrdy. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi ilatyň isleglerini nazara alyp, vilayetin Hadar şäherine mesjid hem-de onuň ýanyna sadaka bermäge niýetlenlen binany gurmak baradaky teklip bilen döwlet başlarynda ýüzlendi. Hormat prezidentimiz mesjid we onuň ýanyna sadaka jaýyny gurmak baradaky teklipi makullap, burdaky işleri halkyň islegine göre ýerine getirmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğlu vilayetiniň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim şu günler vilayetde alınıp balyan möhümleriň owagyjylyk işleriniň barşy şol sanyna gowçy kişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agrotenk mehlutda tamamlamak üçin işleriň gurulşy Goýgur şalynan gowçy meýdanlaryna degişli işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Vilayetiň bugduý meýdanlaryna akinleri mineral dökümler bilen imitlendirmek we ösüç suwun tutmak işleriniň agrotenk kadra laýyk geçirilýänligi, akin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüne almak, olara garşy görüş çäreleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerine şeýle hem yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatylyny ýetişdirmek hem-de bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek oruna ýerine getirilýän işler, ýüpek gurçugyna talap laýyk ýydyk etmek we piýlendirmek işleriniň gurulşy barada aýdyldy. Şeýle hem häkim o milli maksatnamasyna şonuň ýanynda ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hem-de suw we lagym rasaryjy desgalaryň gurulşygynyň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, vilayetde gowçy kişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agrotenk mehlutda tamamlamak işleriniň geçirişini iýigderli gödekçilikde saklamagy taşyrdy. Goýgur şalynan gowçy meýdanlaryna hatarary bezergisi ýekelemek we utak işleri talaba laýyk alınıp barmalylar. Ekinler zerur meçerde suw hemde döküm bilen üpçün edilmeliler. Bugduý meýdanlaryny mineral dökümler bilen imitlendirmek we ösüç suwun tutmak işleriniň agrotenk kadra laýyk geçirilmegi, akin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüne almak, olara garşy görüş çäreleriniň gurulşy üpçün edilmeliler. Döwlet başlarmada owagyjylygynyň möhüm mövsümleriniň biri bolan gallar oňuna da taýýarlyk görüp başlamagyň wagtynyň gelenligini belledi. Şonuň bilen baglanykda mövsümde uranjak kuwatly kombaynlary, galla daşaýjy awtologary, beýleki zerur enjamlary hem-de hatyly kabul ediş bölümlerini mövsüme taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatylyny ýetişdirmek hem-de bir önümler bilen bazarlarymyzy bolelin üpçün etmek işleriniň bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp baryşyny iýigderli gödekçilikde saklamagy taşyrdy. Vilayetde ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we piýlendirmek işleriniň gurulşyna üns bermegiň zerurdygy bellenilip, gymmatly çiğ malga taplanýan piýläniň öz wagtyna taşrylyp başlanmagynyň üpçün edilmegi wagtda da degişli görkezmeler berildi. Döwlet başlarmada o milli maksatnamasyna hem-de ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayetde medeni durmuş maksatly desgalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, ýollaryň hem-de suw we lagym rasaryjy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşyny iýigderli gödekçilikde saklamagy berk talap etdi.
Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp balyan işlerde hemde şahaly hatyryny ösürip ýetişdirmekde kemçilikleri ýol berenligi üçin Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradowa keň çyglan etdi we ýol beren kemçilikleri gysga wagtda düzeltmegi tapşyrdy. Soňra häkim ilatyň isleglerini nazar alyp, vilayatyň ruhvelent etrawyna mesjid hemde onuň ýanyna tadaka jaýyny gurmak baradaky teklip bilen döwlet başçylygynda ýürütdi. Hormat prezidentimiz vilayatyň ruhvelent etrawyna mesjid we sadaka jaýyny gurmak baradaky teklipi gollap, halkyň islegine görä bu urda işleri amala aşyrmagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Sanly Omarkaly Liwap vilayatynyň häkimi Amangelliýew söz berdi. Häkim vilayatda gowy çekişini agraten kömekli tamamlamak we ekşi geçirilen meýdanlarda kadary göýge salmak maksady bilen işleriň gurulşy, göýge salynan gowçy meýdanlaryna degişli işleriň talaba laýyk alınıp baryşy barada hadabat berdi. Bogdoýy mineral dökünlerden imitlendirmek we ödüş suwuny tutmak agraten kadra laýyklykda geçirilýär. Akin meýdanlaryna ziýankeşleriň we ketellerin öňüni almak, olara garşy görüş çäreleri bildirilýän taraplara laýyklykda alınıp barylýar. Mundan başga da yer almanyň we göýök bagça ekinleriniň bereketli hadyryny ýetişdirmek hemde bir zerur öňümler bilen ilatymyzy boleli nüpüş etmek üçin maksatnamaly işler ýerine getirilýär. Şonuň bilen birlikde ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pili öndürmek işleri guramaçylyk dowam edýär. Hasabatyň başynda o milli maksatnamasyna şeýlegem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşy barada hasabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatda gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agraten kömekli tamamlamak işleriniň göýge salynan gowçy meýdanlaryna hatarara bejergesiniň ýekelemek we otak işleriniň talablaýyk alınıp baryşyny ýygyderli gödäwçilikde taklamagy taşyrdy. Munyň özi şertnamalaryň boşnamalar ýerine ýetirip, bereketli hatyra almagyň möhüm şertidir. Ekinler suw we dökün bilen zerur mesjerde öpçünedilmeliler. Döwlet başçylygymyz bugdoýy mineral dökünlerden imitlendirmek we ödüş suwuny tutmak işleriniň agraten kadra laýyk geçirilişine, ekin meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş şäherleriniň gurulşyna uly üns bermegiň zerurdygyny aýtdy. Şonuň bilen baglanykda hormat prezidentimiz gallar ony taýýarlyk görüp başlamagyň zerurdygyny belledi. Kombaynlar we uruk mögümine ulanjak beýleki tehnikalar doly taýýarlyk ýagdaýyna getirilmeliler. Hasyly kabul etjek ammarlar taýýarlanmalylar. Vilayatda yer almanyň we göýök bagça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öňümler bilen ilaty bolelini üpçün etmek hem ilkinji nowatdaky wezipeleriň hatyryna durýanyny bellenilip, bu urda alınıp balyan işleriň hemişe gödäwçilikde taklanmagy babatda görkezmeler berildi. Ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pili öndürmek işleriniň gurulşam ýydyderli gödäwçilikde taklanmalylar. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyna şeýlegem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdan ösürmegiň maksatnamasy laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşyny hemişe gödäwçilikde taklamagyň zerurdygy barada aýdyp bu babatda häkime birnäçe taşyklar berdi. Soňra häkim ilatyň haýyşyny nazar alyp, vilayatyň döwlet etrawyna mesjidiň we onuň ýanyna tadaka berilýän binanyň gurulmagy baradaky teklip bilen döwlet başçylygynda ýüzlendi. Hormat prezidentimiz mesjid we onuň ýanyna tadaka bermägen ýetlerilen binany gurmak baradaky teklipi makullap, bu urda halkyň islegine görä degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayatynyň häkimi Anneberdiýew söz berdi. Häkim vilayatda gowy çekilişiniň alınıp baryşy, göýge salynan gowçy meýdanlaryna degişli işleriň geçirilişi barada hadabat berdi. Bugdoýy ösürip ýetişdirilýän meýdanlarda mineral dökünlerini imitlendirmek we ödüş suwuny tutmak agraten kadra laýyk ýerine ýetiriliýär. Akinlerde ýankeşleriň we ketelleriň öňüni almak, olara garşy görüş çärelerini talaba laýyk alyp barmak üçin zerur çäreler görülýär. Vilayatda yer almanyň we göýök bagça ekinleriniň ýokary hatyryny ýetişdirmek hemde bir öňümler bilen bazarlarymyzy bolelini üpçün etmek üçin degişli işler geçirilýär. Şu günler ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk etmek we pili öndürmek işlerim bellenlen maksatnama laýyklykda ýerine getirilýär. Şeýlegem hasabatyň başynda o milli maksatnamasyna şonuň ýaly ýurdumyzy 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatdan ösürmegiň maksatnamasyna laýyklykda vilayatda medeni durmuş maksatly desgalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýollaryň hemde suw we lagym arasy desgalaryň gurulşyklarynyň alınıp baryşy barada aýdyldy.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, vilayetde gowy kişiniň depkinlerini güýçlendirmek we agraten kömekletde tamamlamak işleriniň geçirilişini goýgoş salynan gowy meýdanlaryna hatarara bejergi ýekelemek we otak işleriniň talaba laýyk alınıp baryşyny ýygyderli gödäwçilikde taklamagyň zerurdygyny aýtdy. Ekinler dolu mesörde zerur bolan suw we dökün bilen üpçünedilmeliler. Döwlet başlarymyz taçaklamanyň bereketi bolan bugdaýy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ediş tugun tutmak işleriniň agraten kadra laýyklykda geçirilişini, bugdaýyň ziýankeşleriniň we ketelleriniň öňüni almak, olara garşy görüş çäreleriniň gurulşyny degişli derejede üpçün etmek taşyrdy. Hormat prezidentimiz Mar vilayetinä da gallar ogy mewsimine taýýarlyk görüp başlamagyň zerurdygyny aýdyp, kombaynlary we ugurduş teňkelere awatlamagyň, harmanhanalary hatyl kabul etmäge taýýarlamagyň möhümdigi barada degişli görkezmeler berdi. Yer almanyň we göýük bakçakinleriniň ýokary hatylyny ýetişdirmek hemde bir öýrenimler bilen ýylatymyzy bolelin üpçün etmegiň möhüm talapdygyny belläp, hormat prezidentimiz bu gurda alınıp barýan işleriň hemişe gödäwçilikde saklanmalygyny taşyrdy. Şeýlekem ýüpek gurçugyna talaba laýyk ýydyk edilşi we piýlendirmek işleriniň gurulşy üpçün edilmeliler. Hormat prezidentimiz o milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işlerde kemçiliklere ýol berenlik üçin Mar vilayetiniň häkimi Anna Berdiýewa käýin çygylan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzetmegi taşyrdy. Soňra häkim ýylatyň haýyşyny nazara alyp, vilayetiň Oğuzhan etrawynyň şahatlyk şeherine mesjid hemde onuň ýanyna tadaka bermägen ýetlenilen binany gurmak baradaky teklip bilen hormatly prezidentimize ýüzlendi. Hormatly prezidentimiz mesjid we onuň ýanyna tadaka jaýyny gurmak baradaky teklipi makullap, burada halkyň islegine görä degişli işleri geçirmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň o senagat toplamynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, ýerlerde möhümlen obagyjylyk işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Gowy çekişini gysga möhletde tamamlamak we ekşi geçirilen meýdanlarda kadry göýgoş almak maksady bilen işler belirlenen tertibe laýyklykda dowam edýär. Vilayetleriň göýgoş alynan gowy meýdanlaryna ýydyk işleri agraten kadra laýyklykda geçirilýär. Bugdaýly meýdanlarda akinlere ýydyk işleriniň talaba laýyk alınıp baryşy barada hem hatabat berildi. Şeýlekem ýurdumyzda yer almanyň we göýük bakçakinleriniň ýokary hatylyny ýetişdirmek hemde bir öýrenimler bilen badarlanmady bolelin üpçün etmek ornuna alınıp barýan maksatnamaly işler barada hatabat berildi. Hatabatyň çäklerini şonuň ýaly ýüpek gurçugyna ýydyk edilişine we planyň gösterilmegine degişli alınıp barýan işler baradaky mesele ins çekilip, şu günler ýurdumyzyň Mar we Lewap vilayetlerine pileç kärenletleriň pile taşyryp başlanyklar barada habar berildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, ýurdumyz boýunça gowçanyň bol hatylyny ösürip ýetişdirmek baradaky şertnamalaryň borçnamany ýerine getirmegiň, ilerturýan wezipeleriň hataryna durýanyna üns çekip, gowça kişini talaba laýyk geçirmek we belirlenen agraten kömekletde tamamlamak boýunça alınıp barýan işleri bir gödäwçilikde saklamagyň wajypdygyny, ekinleri ziýankeşlerden hemde ketellerden goramak boýunça degişli çäreler görmegiň zerurdygyny belledi. Bu babatda vice-premier birnäçe taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz bir möhüm işler bilen bir hatarda ýurdumyzda bugdaýyň ýokary hatylyny ýetişdirmek we adyk üpçünçiligini putrandyrmak maksady bilen vilayetlerde bugdaýa ýydyk edilişiniň depkinlerini güýçlendirmegiň möhümdigini aýtdy. İş maslahatyna oňa gatnaşçylar Gahryman arkadagymyz Gurbanyň Berdimuhammedowyň ömrümiň manfaatly täze kitabynyň halkymyza sowgat berilmegi münasibetli hormatly prezidentimizi hemde Mehriban arkadagymyzy tüýsürekden gutladylar. We hormatly prezidentimizin we Gahryman arkadagymyzyň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt bähwitli işleriniň mundan meýlekde rewaj almagyny arzu etdiler. Hormatly prezidentimiz halkyň arkadagy zamanaçylar bilen geçýän ýylda vilayetlerde meýilleşdirilen ähli çäreleriň bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhyna laýyk gelmelidigini belläp, ýüňde goýulan möhüm wezipeleri oňun çözmek üçin ähli tagallarlaryň edilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny, bir karar watanymyzyň gülläp etmek ornuna alyp barýan işlerini, uly üstünlikleri arzu etdi. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçeker resminamalar bilen tanşedýäs. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy golçekde resminama laýykly wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän vilayetde owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde ýol beren kemçilikler üçin Ahal vilayetiniň häkimi Gurbanyň Fiyaz Muhammede käýinç eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy golçekde resminama laýykly wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän vilayetde şaly öndürmekde we owa milli maksatnamasyny durmuşa geçirmekde ýol beren kemçilikler üçin Daşuzy vilayetiniň häkimi Nazar Murad Gelmuradowyça käýinç eglan edildi.
Türkmenistan'ın prezidenti buyruğu gol çekti. Resminama layıklıkta udipi borçlarını talal layık yerine getirmen, vilayette o ve milli maksatnamasını durmuşa geçirmekte yol veren kemçilikler üçün Mari vilayetinin hakimi Anna Verdiyev Dövran verdi, Urad verdi ise kenç ıglan edildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Polşa Respublikasının prezidenti Andrzej Duda ve yurdun ähli halkyna Polşa Respublikasının milli bayramy Konstitusiya günü münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we eň gowy arzuwlaryny iýerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlarymyz prezident Andrzej Duda berkjansalyk, bagtyarlyk we awadançylyk Polşa Respublikasının dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, mundan beýlegem ösüş we rowaçlyk arzuw etdi. Şoň Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilen İran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyit Ibrahim Raisi'nin arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler mähirli salamlaşyp iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny aralyp maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi kanatlanma bildirdiler. We birek orada bayramy bilen gutlap berkjansalyk, rowaçlyk, türkmen hemem İran halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzuw etdiler. Döwlet başçylary ruhy päklik, belent ahlaklyk we hoşniyetlik ýaly adamdadyň beýik gymmatlyklarynyň ähmiýetini ündeýän we nurana bayramyň ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň ösürilmegine hemem külli musulman ümmetina dostlugyň, özara gollaw bermegin we raýdaşlygyň putulandyrmagyna ýardam etjekdigini täp, mübarek Orada aýynyň sahawatly günlerini tutulan oradalan, amal edilen awadatlaryň hemem ýagşy doga dilegleň beýik bir baryň dergäkini kabul bolmagyny arzuw etdiler. Söhbetdeşligiň dowamyna taraplar Türkmenistanyň hemem İranyň arasynda asırlaryň dowamyny kemale gelen o soňky ýyllarda hasam ösürilýän deň hukuklyň, hoşniyetli goňşuçylygyň hemem özara hormat goýmagyň baý tejribesine we ýörelgilerine esaslanýan gatnaşyklaryň häzirki ýokary derejesini kanagatlanma bilen belediler. Şu ýyl döwletlerimiz diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýär. Geçen döwürde Türkmen-İran gatnaşyklary ähli ugurlary boýunça şolsana syýasy, diplomatik, söwda ykdysady, meden ansarperwer hemem beýleki ulgamlarda işçiň ösdürildi we kemilleşdirildi. Şunda prezidentler Serdar Berdimuhamedov we Seyit Ibrahim Raisi halkara durmuşy hemem sebitdäki ýagdaýlar boýunça aýratynym parahatçylyk we howpsuzlyk putulandyrmak, durnukly ösüşi öpçün etmek wagty garaýşlaryň meňdeşdigini ýa-da gawat gelýänini kanatlanmany bilen bellediler. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyna taraplar bary bolan mümkinçilikleri hemem häzirki döwrüň ýagdaýlaryny nazara almak bilen iki tarap bilen hyzmatdaşlyk giňiltmek geljegini aralyp maslahatlaşdylar. Döwlet başçylary Türkmen-İran söwda ykdysady gatnaşyklarynyň oňun häsiýetini belläp, netijeli gatnaşyklar giňiltmek we diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek möhüm gurullarynyň bir hökmüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümet ara topurynyň netijeli işine uly ähmiýet berilýänini nykdylar. Prezidentler Serdar Berdimuhamedov we Seyit Ibrahim Raisi iki ýurdun halklaryny ýakynlaşdyrmakda, medeniýetleri özara baýlaşdyrmakda, döwlet ara gatnaşyklaryny putulandyrmakda ul orna ýeleýän medeni ansarperwer hyzmatdaşlygyny giňiltmek wajypdygy barada aýtmak bilen bilim hemem ilm, medeniýet we sunugat, sport ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň ösüriljekdigini ynam bildirdiler. Söhbetdeşleri iki ýurduň mizemez dostluk hemem dogonluk gatnaşyklaryna agrarlydyklaryny tasdiklap, netijeli iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny Türkmen we İran halklarynyň bähidine içiňleşdirilmek üçin mundan beýlegem ähli tagallaryň ediljekdigini nykdylar. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna döwlet başçylary Türkmen-İran hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem ösürükli ösüriljekdigini ynam bildirip, birek we iki goňşy ýurdun halkyna ýagşy arzuwlar etdiler. Telefon arkaly söhbetdeşlik İran tarapynyň başlanjy boýunça geçirildi. Şeýlede şoň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Döwlet başçylary mähirli salamlaşyp, mukaddes Orada bayramy münasibetli birek gutlap hemem eň gowy arzuwlaryny beýan edip, hoşniýetligi, sahawatlyk we belent ruhy ahlak gymmatlyklaryny alamatlandyrýan bu nurana bayramyň iki ýurdun we halklaryň arasyndaky dogonluk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine hemem külli musulman ümmetine dostlugyň, özara gollaw bermegine
bilmen we raýdaşlaryň puhtalandyrmagyna mundan beýlegem ýardym etjekdigine tüýsürekden anam billerdiler. Goý mübarek orada aýynyň nurana günlerine agzy beklep tutan oradalaryňyz, amal eden ibadatlaryňyz we ýagşy doga dilekleriniz beýik bir baryň deregäkine kabul bolsun diýip prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Recep Tayyip Erdoğan arzu etdiler. Telefon söhbetleşiň dowamyny söhbetleşler döwlet harakatnaşyklaryň okulyny häsiýetini kanatlanma bilen belep, bire hormat goýmak, ananşmak, uzak möhletleýinlik we asnaşykly hyzmatdaşlyk ýöreligleri esasyna gurulýan köp ogurly iki tarap bilen gatnaşyklaryň eler tutulýan ogurlary boýunça pikir alşdylar. Şuňdan baglanykda şu ýylyň Türkmenistan we Türkiýe Respublikasy üçin diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny beslenenligi belenildi. Geçen döwürde biziň ýurtlarymyzyň arasyna netijeli siýasy diplomatik, söwda iqtisady we medeni insanperwer gatnaşyklary ýoly goýuldy. Şuňdan baglanykda ähli ogurlary boýunça netijeli hyzmatdaşlyk giňetmek üçin amatly şertler bardygyny taly. Türkmenistan we Türkiýe Respublikasy köp ogurly görnüşde Awralia halkary we sewt guramalarynyň ogry boýunça da üstünlikli gatnaşyk edýärler. Birleşen Milletler Guramasynyň iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň we Türkiýe döwletining guramasynyň çäklerini biriň işçiň gollanylmagy munyň aýdyň suwtnamasydyr. Söwda iqtisady hyzmatdaşlyk barada aýdylanyny bolsa, bu ugurda Türkiýe Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow beledi. Şuňdan baglykda iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet ara Türk toporuny we işgörlik geňeşini netijeli hyzmatdaşlygy putulandyrmagyň hemem täze bilelikdäki geňgerni taslamlary durmuşa geçirmegiň guraly hökmüni ulanmagyň zerurdygyny taly. İnsanperwer ulgamy döwlet ara gatnaşyklaryň möhüm ugry bolup durýar. Bu ulgamy aýratyn ünsverliýe, munyň özi iki dogunlyk halky baglaşdyrýan taryhy, ruhy we medeni umumlyk bilen şertlendirilendir. Türkmenistan hemem Türkiýanyň ilim, bilim, medeniýet, sunugat we sport ýaly ugurlardaky işçi hyzmatdaşlygyň mundan beýlegem dowam etdiriljekdigi belenildi. Şuňdan baglanykda taraplaryň dep bolan köp ýyllyk dostlukly hyzmatdaşlygy ilgiderli ösdürmäge, oň many mazmunyny baýlaşdyrmaga gönükdirilen tagalarlaryny we başlanýyşlaryny özara gollamaga hemişe taýýardygy tasdiklanyldy. Söhbetleşiň ahyryna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bire berkjan saglyk hemem jogapkärlik döwlet işine üstünlikleri iki ýurduň dogunly halklaryna bolsa, mundan beýlegem öňe gitmegi we güllep esmegi arzu etdiler. Telefon arkaly söhbetleşik Türk tarapynyň başlanjy boýunça geçirildi. Şoň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisining başlygy Mustafa Şentopyň arasyna geçirilen telefon arkaly söhbetleşiň barşyna Türk parlamentary gatnaşyklaryny puhtalandyrmagyň durly meseleleri barada gurrun edildi. Söhbetleşler tutuş musulman ümmet üçin mukaddes bolan Orada bayramy münasibetli bire gutlap, soňky ýylyň dowamyny Türk hyzmatdaşlarynyň durly ulgamlaryny şol sany siýasy, iqtisady, medeni insanperwer we beýleki birnäçe ugurlarda uly ösüşe eýe bolanlygyny kanatlanma bilen belediler. Parlamentary gatnaşyklary munun beýlegem ösürmek we puhtalandyrmak, iki ýurduň kanun çykarjy edaralarynyň gatnaşyklaryny içiňleşdirmek, hemem özara geňeşmeler arkaly tejribe alşmak üçin uly mümkinçilikler bardygy aýratyn nyktaly. Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentop hukuk ulgamyna hyzmatdaşlygyň deň hukuklyk, ananşmak we bire hormat goýmak ýöreligleri esasyna giň ugurlar boýunça Türk gatnaşyklarynyň mundan beýlegem puhtalandyrmagynyň möhüm guraly bolup hyzmat etjekdigine inan billerdiler. Şeýlede Türkmenistanyň Milli Gençlik Mejlisiniň başlygy Mehmedowanyň hemem Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentopyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Söhbetleşiň barşyna geljegi nazara almak bilen parlamentary gatnaşyklary mundan beýlegem ösürmegiň zerurdygy belenildi. Netijeli Türk gatnaşyklaryny we parlamentary hyzmatdaşlygy okulyny ösürmekde parlament diplomatiýasynyň möhüm ornuny ýytaldy. Gahryman arkadaşymyz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ömrümiň manysy atly täze kitanyň taşdyş dawarlaryny geçirmegi dowam edýär. Şoň şeýle dawarlar ýurdumyzyň Milli Gençlik Mejlisiniň hemem halk maslahatynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň şeýle-de daşary işler ministrliginiň guramagyna geçirildi.
Milli Kengeşiň mejlisiniň hemde halk maslahatynyň we jemgyýetçilik gurumlarynyň tanışdyrys tawarasyny Turgwaşdan Gahrman Arkadaýamadyň ömrümiň manysatly täze kitabyny ýazyp oturup halkymyza nowatdaky eserini sowgat edeni üçin tüý sürekden hoşallyk bildirilip, Mehriban Arkadaýamadyň janynyň hem işe sagy ömrüniň uzak galamynyň mundan beýlekde ýetdi eserleriniň hüwrüniň hasam köp bolmagy arzu edildi. Nagtalşy ýaly kitaby aýratyn sarpy goýan we bu gurda ählimide görülle bolýan Gahrman Arkadaýamadyň lukmançylyk, saglyk, sagdan durmuş, siýasat, ykdysadyýet, medeniýet, sunugat, diplomatiýa, tarih bilen bagly başga-da köp sanly kitaplar bar. Olaň ählisi türkmen halkynyň ruhy baýlygyna urildi. Ömrümiň manysatly bu kitabam her bir türkmen üçin möhüm gollanma bolar. Sebebi Arkadaýamad bu kitapda türkmeniň beýikligi barada, beýik gadananlary barada, şu güni we geljegi barada gurrun edýär. Mehriban Arkadaýamad pederlerimizden gadimiýetden gelýän asyrly ruhy matlyklaryna sarpa goýmak bilen biziň ullarymyza çeýle ýetip gelen çeşmeleri, maglumatlary jekme-jek öwrenip, olary täze eserini jemläpdir we ulgamlaşdyrypdyr. Bu eseri ýazyryp başlanan pursodundan dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gyzyklanma döretdi. Sebebi türkmen halkynyň milli häsiýetini, dünýä garaýşyny beýanyny tapýan, ýokary insan-perwer umumy adamzat ýörelgeleri, dünýäň köp halklaryna ruhy low tapýar. Halkyň arkadaly zamanasy çygary bilen geçýän ýyllar geçiredilen bu eser, garaşdy beýtarap Türkmenistanyň ýeten belen sepetleri, döwletimiziň taryhyna ähmiýetli wakalary hemde ömrüni watanymyza, Mehriban halkymyza gulluk etmäge bagş eden Mehriban Arkadaýamadyň durmuş ýolunyň esasy tapyrlary baradaky maglumatlary özünde jemleýär. Çykyş edenler bular barada aýtmak bilen, Gahrman Arkadaýamadyň zehininden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň ýörelgeleriniň beýan edilýändigini öňe çekip, olaň häzirki döwürde möhüm bolmagy pederlerimiziň däpleriniň ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň suwtnamasy bolup durýanyny noktadylar. Täze kitabyň tanışdyrys tawarasynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar Gahrman Arkadaýamyzyň we arkadaly serdarymyzyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Gahrman Arkadaýamadyň ömrümiň manysatly kitabynyň tanışdyrys tawarasy Daşary işler ministrliginiň guramagyna Halkara gatnaşyklar institutyna geçirildi. Gahrman Arkadaýamady meniň çuňur ynanjyma görä, her bir adam özi geçen ýoly, şu güni we geljegi barada çynlyky we düýpli oýlanmalylar. Men şunça ýol nähil geçdim, nämeler bitirdim, şu nähil bolmaly, nämeler etmeli, galan ömrümi nähil ýaşamaly diýen pikirler açyp görkezýär we şunuň bilen her bir adamyň jogapkärli dünýä garaýşynyň wajyp häsiýetini üns çekýär. Bu arada çykyş edenler milli liderimiziň nowatdaky filosofik eserini, durmuşda toplan bilimini we baý tejribesini teljerip, umumlaşdyrmak bilen ruhy kämillik, yaradylşyň kanuny, her bir adamy belende götürýän oňatkylyk häsiýet we ýagşy niýet baradaky meselelere aýratyn orun berenligini noktadylar. Mehriban Arkadaýamad bu kitapda dünýägi döwletimize, milli ýol ýörelgämize gaýtadan dikildiýänligimiz, berkidýänligimiz, aýagly saklaýanligimiz, ruhy matlyklarynyň sarpasynyň belendigi barada garaýşlary beýan edýär. Many mazmuny boýunça ören gymmatly bu eserde Gahrman Arkadaýamadyň başlangyjy bilen umumy adamzat medeniýetiniň ösüşine sarlamly goşun toşun şöhratly pederlerimiň bize peşkeş goýan mirasyny öwrenmek, wagt etmek we ýygnamak boýunça alınıp barylýan ilmi edebi işler öz beýanyny tapýar diýip çykyş edenler aýtdylar. Bu kitap ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgaryna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne, arkadaly serdarymyzyň baştonlugyna geljek 30 ýyl üçin kesgitlenen belent maksatlara ýetmekde halkymyza ruhy gollaw berer. Ahil vilayetin häkimleriniň vilayetin denanlar guramasynyň hemen beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň şeýle-de vilayetin medeniýet müdirleriniň guramagyna Ahil vilayetiniň Änew şäherindäki medeniýet öýünde Gahrman Arkadaýamyzyň ömrümiň manysy adly täze kitabynyň tanışdyrys dawarasy geçirildi. Çykyş edenler Gahrman Arkadaýamyzyň ömrümiň manysy adly kitabynyň ýurdumyzda halkyň arkadaly zamanasy diýilip aglan edilen şu ýylyň ilhamy beslenen nurana baharyna okuwçylar gowuşmagynyň uly mana edigini gowunç bilen nyktadylar. Arkadaly serdarymyzyň baş bolmagyny uzak geljegi nazarlaýan ösüşli mendillerine berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne baky baharlaryň hemişelik hemra boljakdygynyň aýdyn ikrarnamasy bolup köňüllere nur çaýdy. Gahrman Arkadaýamyzyň paýhasyndan syzylyp nur galamyndan dören ömrümiň manysy adly kitaby insan köňlüne paýhasa kökürdiýär. Gahrman Arkadaýamyzyň täze eseriniň ata-babalarymyzyň milli ýörelgelerinden susulwalynan ilmi nazaryn taglymatdygy
ýaly pekim paýhasa ýogulan gymmatly durmuş kitabydy aýratyn nyktaly. Kitabyň halkymyzyň asyrlaryň jümmüşinden biziň şu ýerlerimize gelip ýeten milli gymmatlyklarymy himem depdi sorlarymyzy şeýlede beýik ösüşler nazarlayan batyrgy himem tutun ýerlik adamlarymyzy bagtyar nurana aýdyň ertelerimize paýhasly nazar aýlap watanymyzy mundan ziyada keşfe salmanlygymyz dogusunda aýdylýan felsefe we pikirler parlap dogan gün kibi insan kalbyna paýhas nurun çaýya. Gahrman arkadagymyzyň ömrümiň manysy adly täze kitabynaky ata-babalyň döwletlik ýerelgelerine agrarlyk barada gytşuňur pikirler okuwçylarda uly täsir galdyrýa. Täze kitapda watany söýmegiň öňü bilen oňa ihlasly hyzmat etmekden we gözüň görüji ýaly goramakdan başlanýanygy hakyndaky paýhasly pikirler öňe sürilýär. Bu eserde geçmiş bilen şu günüň arasyndaky baglaşyk her bir halkyň medeniýetini, şol sany türkmenliň milli depdi sorlaryny öz beýany tapýany umum adamzat gymmatlyklary anyk misallar arkaly ören täsirli suratlandyrilýär. Tanıştyrış davrasynda edilen çykyşlarda gahrman arkadagymyzyň ömrümiň manysy adly kitabynyň giň okuwçylar köpçüligine niýetlenendigi oň her bir adam üçin ähmiýetiniň uludygy aýdyldy. Tanıştyrış dawrasynyň dowamy welaýatyň sunat ustadlarynyň joşuny aýdym saadlary we tanslary bilen dowam etdi. Belentkeňde ýerine ýetirilen aýdym saadlarda we tanslarda 4 pasly nura betlenen ediz watanymyzyň güllebesişleri, arkadagy serdarymyzyň ruwaç işleri, el günümizin bagtyarlygy şeýlede gahrman arkadagymyzyň umum adamzat bekidin nazarlayan himem paýhas jümlesine betlenen ajaýyp kitaplaryň wasby öz beýany tapdy. Şoň Ahal welaýatynyň Göktepe tragynyň Bawaryp owasynyň Anlyk Sähet Muratov adına ýürütilýän 42-nji orta mektebinde Göktepe tragynyň azgan şäherçesiniň Berdimuhammed Anaýew adına ýürütilýän 27-nji orta mektebinde hemem Göktepe tragynyň Göktepe şäheriniň medeniýet köşgünini ýakynly hormatly prezidentimiziň welaýatyň täze döwrewap idare ediş merkezine alyp barýan işler bilen tanışmak maksady bilen amallaşyran iş taparyna beren tapşyryklarynyň berja edilişine bagyşlanan maslahatlary hususan maslahatı döwlet başlarymyzyň täze şähere münasip ad takmak barada halkymyzyň arzu uslegleriniň teklipleriniň öwrenişi baradaky meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlary Milli Gençlik Mejlisining deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, Göktepe tragynyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Göktepe tragyny geçirilen maslahatlarda çykyş edenler Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkezini gurmagyň häzirki döwrüň batyrgy we ören ähmiýetli başlangyçlarynyň birdigini nyktap, muň şeýin ilki bilen gahrman arkadagymyda tüý sürekden hoşallyk bildirip, janynyň hemişe sagy ömrüniň udak öňde goýan maksatlarynyň elmidama amala aşmagyny arzu etdiler. Çünki bellenşi ýaly, bugiň möçürli tatlamanyň durmuşa geçirilmegine hut mehribaan arkadagymyzyň tagallalary bilen badalga berildi. Sebitde iň ýeri we ägirt uly ähmiýeti bolan bu tatlamany iki tapgyrda durmuşa geçirmek meýleşdirli. Şäher dödümi durmuş we beýleki maksatly dehqalyň toplumyny özüne jemleýär. Täze welaýat merkezine sanly ulgam hemde öňdewarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýasy ornaşdyrlar. Bu innowasiýon tatlamany amala aşyrmakda Türkmenistanda ýaýwanlandyrylan toplumlaryň şäher guruluşyk maksatnamatynyň esasy ölçegleri öz beýany tapýar. Şol maksatnamada dünýäniň hemde ýurdumynyň öňdewarjy tejribetini işin ulanmagy, tätin we özöňçi binagarlyk hemde inженер tehnika çözgütleri, milli binagarlygyň iň gowy däplerine aýratyn ünsürlýär. Şoň bilen birlikde adamlaryň awadançylygynyň we sagdanlygynyň möhüm şerti hükmüne ekologiýa uğruna uly ähmiýet berilýär. Şoňa görä bu tatlamanyň ähli wagtda goňuňy maksada laýyk bolmagyny gazanmak esasy talaplaryň birdir diýilip çykyşlardan ykdaldy. Bu wagtda matlahatlarda arkadagly serdarymyzyň ýakyny Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkezine alınıp barýan işler bilen tanışmak maksady bilen amala aşyran iş taparynyň çäklerini geçiren Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisiniň dowamyna Milli Geňeşiň Mejlisiniň ýol başyna ýüllenip täze şähere münasip ad takmak barada aýtmak bilen bu meseleni tutuş halkymyz bilen ara alyp maslahatlaşmak maksady laýyk boljokdygyny bellendigine aýratyn üns şekilli. Şuň bilen baglanşykly edilen çykyşlarda raýatlardan, hususan Ahal welaýatynyň ýaşaýjylarynyň tekliplen gelip gowuşýanlygy, şol tekliplen ählisine ünsli garalyp, olaň degişli hünärmenler tarapyndan öwrenilýänligi, hemde belli alınýanlygy, şeýle hem tekliplen gelip gowuşmagynyň dowam etýänligi barada gurrunmerli. Hemem welaýatyň ýaşaýjylarynyň gelip gowuşan tekliplen ählisine de gahrman arkadagymyda we arkadagly serdarymyda alkyş we hoşallyk sözleriniň buýsynç bilen beýan edilýänligini ykdaldy.
Mundan başga matlawadyň barşyna häzirki wagtda ýurdumyzda giň gerimli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde ata watanymyzyň ähli tebitleriniň durmuş ykdysady taýdan ötüşine kuwatly itergi berilip, paýtagtymyz bilen birlikde welaýetliň şäherleriniň we owallarynyň düdümi döwraplaşdyrylýanlygy, ähli ýerlerde oňuýun döwrap tehnologiýalaryň ornaşdyrylýanlygyny ýaly. Bulan ähleti Türkmenistanyň durmuş ugurly siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň suwtnamasydyr. Döwlet adam üçindir diýen şygar, şol siýasatyň esasy ýörelgötdir diýip çykyş edenler aýtdylar. Matlahatlary gatnaşanlary halkymyzyň abadan we esretli ýaşaýşy uguruna edilýän giň möşörli aladalar üçin gahrman arkadagymyda we arkadagly terdarymyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Ikinci açık halkara matematik olimpiadası bu ugurdaky dekinli ýaşlaryň ýurdumyzda köpdigini äşkär etdi. Ma'lum bolýaly bu bätleşik sany ulgam arkaly halkara insanperwer ilmleri we ösüş universitetiniň gurulmagyna geçirildi. Halkara olimpiadasyna 42 döwletiň 103 ýokary okuw mekdebiniň 700-den gura talip ýaşlary gatnaşdylar. Bätleşik türkmen we ingliz dillerini sanly ulgam arkaly geçirildi. Ýekeleýin we toparlaýyn görnüşde geçirilen bätleşik iň ökde dekinleri ýüze çykarmakda ören uly netijesini berdi. Soragyň iri halkara olimpiadalaryna mahsus ýasyata taýýarlanmagy, soragyň hiç bir ýerde gaýtalanmaýanlygy, dünýäň halkara olimpiadalaryny geçirmek boýunça tejribeli guramaçylyk toparlanan önsüni çekip, olimpiada ören ýokary derejede taýýarlyk görülen barada netije çykarylanyny bellemek ören buýsançly. Halkara bätleşikde ýaşlaryň dekin başarnyklaryna baha bermek üçin daşary ýurtlaryň awraýly tejribeli ýokary okuw mekdepleriniň, alma merkezleriniň mugallimleri, hünärmenleri dünýä halkara olimpiadalaryny geçirmek boýunça tejribeli guramaçylyk toparlarynyň wekilleri, şeýle-de ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri eminlik etdiler. Daşary ýurtly eminler Türkmenistanyň ýaşlaryň döwrewat bilim almak üçin döredilýän mümkinçilikleriň ulydygyny, bu halkara olimpiadanyň iri halkara bätleşikleriniň häsiýetine eýe bolanlygyny bellemek bilen Türkmenistanyň bilim ulgamynyň barha ösýänligini aýtdylar. Ýurdumyzyň ösüp gelýän ýaş nesillerine sunugaty söýgü döretmek, olaň dörejeligi bolan ukyplaryny we bilimlerini hasym kemilleşdirmek maksady bilen ýurdumyzyň ýaş höwesçiň zehili çağlarynyň arasyna her ýyl geçirilýän garaşdyrylan merjen deneleri 2022 atly aýdym sady bätleşiginiň Mari welaýat tapgyry geçirilip, ol aýratyny gowun joşdurjy häsiýete eýe boldy. Marinyň Kemina adyna döwlet drama teatryna geçirilen bätleşigiň bu etapgyryny deslapky etapgyrlarda ýeňje bolan mektep okuwçylarynyň hem çağlar we ýetginjekler dörejilik öýlerini hereket edýän dürli gurnuklary gatnaýan zehili çağlar gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asratly bäsleşiginiň çäklerini geçirilýän garaşdyrylan merjen däneleri 2020 atly aýdym sadly bäsleşigiň Mari welaýat tapgyryny welaýatyň ýaş dekinleri estrada we halk aýdymlaryny ýerine ýetirmek, joşgunly tans etmek arkaly öz okuýup başarnyklaryny görkezdiler. Çağı dünýäsine mahsus bolan owadan şekiller we dürli uguşgunlar bilen bezelen ajaýyp sahnada Bagtyar körpüler tarapyndan ýanglanan her bir şirin aýdymlar hemde hoşa wazly mukamlary bu ýere ýaş tomoşaçylar gyzgyn söýgü we dowamly el çarpyşmalary bilen garşyladylar. Arkadaly serdarymyzyň parasatly ýolbaşygyny ýurdumyzda ilmli, bilimli, dürli hünärlerden baş çykarýan, milli medeniýetimizde sarpalap, däpde surlumyza hormat goýan sagdyn durmuş ýörelgelerini eýerip, sport bilen ýyzygdarly meşgulan beden taýdan sagdyn, ruhy taýdan kämil ýaş nesilleri kemali getirmekde ägürt uly ýaşaranyp barlyap. Şeýle bunun soň bugünkü garaşdyrylan merjen däneleri 2020 atly aýdym sady bäsleşiginiň Mari welaýaty boýunça geçirilen tapgyryny Bagtyar çağalan köňül kalplerini şatlykly duýgulary oýaran täsirli çykyşlaryň ählisini hormatly prezidentimiň çağalary barada edýän taýsy aladalarynyň Bagtyar çağalygyň her bir güni uly ösüşleri we senýän Türkmenistan diýarymyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň we tebigat gözellikleriniň waspy giňden ýetirilip, bäsleşik gatnaşan şadyan we Bagtyar çağalary ýurdumyzyň geljegi bolan ýaş nesiller barada tökönüksiz uly aladalary edýän hormatly prezidentimiň arkadaly serdarymyzyň adyny çağa ýüreklerinden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Häzirki günlerde giň gerimde geçirilýän ýarşlar usatlyň kemalaýylýanyny aşkar edýär, ýokary netijeler gazanmak sport bäsleşiklerini esas wezipe urlýar. Şuler ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilen ýarşlar üstünlikleri öwetlenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramagyna rallar rek boýunça paýtagtymyň çempionaty geçirildi.
Yarış kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Çempionatda T1 görnüş boýunça İçeri işleri Ministrliginiň, Türkmen Awtologlar Agentliginiň, Awtomobil Sport Federasiýasynyň türgelleri degişlilikde 1-nji, 2-nji, 3-nji orunlar eýlediler. T2 görnüş boýunça Awtomobil Sport Federasiýasynyň türgelleri 1-nji hemde 3-nji orunlar eýlediler. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň türgelleri 2-nji oruny munasip boldular. Häzirki günlerde yarışlara giňgerim berilmek aýratyn ähmiýetlidir. Ol türgelleri tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Her bir türgünün okuýugyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäýatleşikleri geljekki üstünlikleriň ödenir. Yarışlar tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Sport bäýatleşikleri türgeleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň ulaytlaryny paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 3-nji maýda saat 20-den 4-nji maýda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup azkym ýağşar. Demrad günatardan telesekunta 8-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup ýağşar, ýyllarym çakma mümkin. Demrad günatardan telesekunta 8-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 20-28 gradus maýly bolar. Mara vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup azkym ýağşar. Demrad günatardan telesekunta 7-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Lebap vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup azkym ýağşar. Demrad günatardan telesekunta 7-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 15-20 gradus, gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Daşgy vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup Demrad günatardan telesekunta 7-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 12-17 gradus, gündüzüne 21-26 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup günüň ikinji ýarmyna ýağşar, ýyllarym çakma mümkin. Demrad günatardan telesekunta 8-11 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 14-16 gradus, gündüzüne 24-26 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 4-nü magnit hadisasynyň dornokly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtkäp durýanyny nazara alyp, pasylaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň hadadan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemi bilen balaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip beräjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban ileşler, bolary berk berja etseňiz ýylyň islenik paslanyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňdan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.